Türkmenistanda iri şahly mallaryň näwelli keselden köpçüliklerini gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar ýene ýüze çykdy. Balkan welaýatynyň Gyzylarwat we Bereket etraplarynda adamlaryň işikde saklaýan sygyrlary duýdansyz gyrylýar. Maldarlar we hojalygynda mal saklaýan ýaşaýjylar häkimetleriň çäre görmeýändigini aýdyp näýilelik bildirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 sentýabrda Sebitden maglumat berdi. Gyzylarwatda we Bereketde iri şahly marlaryň ennamyny ownuk çiýişler peýda bolup, olaryň 20 sagatyň içinde haram ölmegi iňerme eýe boldy. Dip yerli maldar anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu ýagdaýlar mundan bir hepde çemesi ozal Gyzylarwatyň tutly, ýaşlyk, Zow we Paro daýhan birleşiklerinde hasaba alınıp başlandy. Bereket etrafynda hem geçen 4-nji güni iri şahly mallara hamala ýyldyrym uranýaly irden yaralar peýda bolup, akşam mal ýataklaryndaky sygyrlar haram ölüp başladylar diýip ýagdaýlardan habarly bereketli bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Maldarlaryň we hojalygynda mal saklayan ýaşaýjylaryň ençemesi häkimetleriň ören tiz ýaýrayan ýokunç ketelçiligine garşy tutan ýerli çäre görmeýändigini aýdyp näýilelik bildirýär. Boljak iş bolanyndan soň yerli veterinariýa gulluklarının we arçynlyklaryň işgärleri adamlaryň öýlerine aýlanyp sygyrlaryňyzy ýatakdan çykarmaň diýýärler. Ýöne olar her bir hojalyga aýlanyp bu maglumata aýdýança eýä mallar haram öldü diýip Gyzylarwatly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýaşaýjylar we maldarlar mallarda näwelli ketelçiliň ýaýraýandygy barada döwlet telewizioniýasynda, yerli medpugatlarda tizden tiz habar ýaýradylan bolsa, gyrgynçylygyň belli bir derejede öňüni alyp bolardy hem diýýärler. Türkmen medpugaty diňe goşadyrnak içinde gülýaly ösüşlerden başga zada aýdanoklar diýip ýaşaýjy gyrlan mallaryň anyk sany barada hem açaçan maglumatyň ýokdugyny, ýöne maldarlaryň ağzyndan ençeme 100 sygyryň ölendigini çaklaýandygyny hem sözüne goşdy. Galy bersede hojalyklara aýlanýan häkimet wekilleri maldarlara we ýaşaýjylara sygyrlary ýatakda saklamaga çağırsa da iri şahly mallarda ýaýrayan ketelçiligiň nämedigi, onuň öňüne almak üçin nähili çärelerin görülmeligi barada ilata anyk maglumat bermeýärler. Gyzylarwat etrap veterinariýa gullugyndaky bir çeşmämiz munyň nähili ketelçilikdigini yerli häkimetleriň hem bilmeýändigini aýdýar. Virusa garşy vaksinalar ýa-da bejeriş üçin serişdeler hem ýok. Hatda etrapda keteli anyklamak üçin vet laboratoriýalar hem ýok diýip çeşmämiz belledi. Şeýlede ol gyrlan mallaryň etleriniň sebitiň azyk üpçünçilik puwdagyna ýaýramagynyň öňüne almak maksady bilen döwlet arasaçylyk we ketelleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň barlaglary ýygjamlaşdyrmalydygyny hem aýdýar. Etten ösürlen ölümleri ilaty hüdürleyen kafedir restoranlara, şeýle-de somsa, gutap satylýan nokotlara barlygy geçirmek ýola goýulmaly. Bu zatlar Türkmen medeniýetyne aýdylsa has yerlikli bolardy diýip çeşmämiz belledi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada deşli yerli häkimetlerden, şol sanda etrap häkimliklerinden, döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň yerli edarasyndan tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda iri şahly mallaryň näwelli keselden köpçülikleýin gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar soňky 10 ýyla golay wagtyň dowamında her ýylda ağzyndan bir näçe gedek ýüze çykýar we her gedeginde ýüzlerçe käte müňlerçe malyň gyrylmagyna sebäp bolýar. Türkmen häkimetleri we döwlet mediasy ýyllar boýy gaýtalanyp gelýän bu ýagdaýlar barada häzirki güne çenli hiç ýyly mesele gozamaýar. Ahal welaýatynyň saglyk işgärleri etrap ýerlerindäki, geňeşliklerdäki saglyk öýleriniň gyssagly ýydege awatlaýyş işlerine mätäçdigini habar berýärler. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk hünärmenleriniň tasdiklamagyna görä, maşgaly lukmançylyk merkezleriniň iş saýlarynyň diwarlary ýykylyp başlady. Olary awatlamak üçin döwletden hiç bir kömek alıp bolmaýar. Azatlyk howpsuzlyk aladalar sebäpli emeli gelen agyr ýagdaý barada pikirini aýdan.
öz tejribelerini paylaşan saglyk işgärleriniň atlaryny, işleýän ýerlerini aýtmaýar. Häzir biz her gün ýyşy diýip çykanymyzda alada edýäris. İş yerimizde gaty teretaplyk bilen girip çykmaly bolýarys. Sebäbi iş saýymyz haçan ýykylsa ýykylaýmaly diýen ýagdaýda dur. Bu lukmançylyk punkty Sowet döwründe gurulan jaýda ýerleşýär. Olaryň gurulanyna 70 ýyl gowrak wagt boldy. Dip saglyk günärmeni iş yerlerini awatlamyň inni kän wagt bäri lukmanlaryň özüne galanlygyny aýtdy. Onun sözlerine göre lukmanlar uzak wagt bäri diňe öz başaran awatlaýyş işlerini edýärler. Ýagny renk, boýag işlerini edýärler. Üçökleriň suw geçirýän ýerlerini awatlaýarlar. Aýrarlykda gurulşylan saglyk işgärleriniň tasdiklamagyna göre döwlet etrap ýerlerindäki saglyk desgalaryny awatlamak, düýpli bejermek işlerini geçirmeýär. Bu işler üçin serişde hem göýbermeýär. Netijede biz işgärler bolup öz zähmet, aýlyk haklarymyzdan pul jemläp awatlaýyş işlerini geçirip mydar etjek bolduk diýip adatlyk bilen söhbetdeş bolan lukmanlar aýtdy. Adatlygyň habarçylarynyň odol hem habar berýäli büdjet edaralarynyň işgärleri aýlyk zähmet haklaryndan, maşgalak dağlarynyň agyndan kesip döwletiň o huzurlugyny dowam etdirýän mezur zähmetini maliýe taýdan gollamagy mezur edilýär. Bu ýagdaý lukmanlaryň öz iş ýerlerini awatlamak üçin berip bilýän serişdeleriniň hem ellerinden alınmagyna getiripdir. Potret meydanlarında otog, çürtmisleri, paxta yığımı, gazet jurnallar, säheri özgertmek üçin, bezek işleri üçin we ýene-de durly bahanalar bilen biziň zähmet, aýlyk haklarymyzdan pul tutmagy başlap, bu tutumlary barha köpeltdiler. Soň biziň alýan zähmet haklarymyz özümizi eklemäge hem ýetmän başlady. Bizindi öz wastyk awatlaýyş işlerini edeli diýsek, hiç hili pul süýşürip bilemizok. Dip ýaşul lukman döwletden soralan kömekleriň berilmeýändigini hem sözüne goşdy. Onuň tasdiklamagyna görä lukmanlar mundan öň çüýräp butaran agaç porlary aýryp öz zähmet haklaryndan pul goşup jaýlaryň içine beton nişapdyrlar. Ýöne inni binanyň haýsy ýerinden tutsaň eliňe gelýär. Üçek haçan üstümizden gaýsa gaýdaýmaly. Emma döwlet resmiýleri biziň iş şertlerimizi gowlaşdyrmak barada haýyşlarymyza çynlykay garamaýar diýip söhbetdeşimizini işin işten geçenligini, awatlaýyş işleriniň hem netije bermejekdigini 5-6 ýyl bäri aýdyp gelýänliklaryny belledi. Anonimlik şertinde gurulňdaş bolan beýleki bir lukman häzir öz zähmet, aýlyk haklarynyň hem geçirilmeýänligini, tapanja zatlaryny satyp ýaşaýanlygyny gurulň berdi. Lukmançylyk otogundaky ýagdaý söz bilen beýan ederden agyr, çağlary barlamagy, sanjym işlerini geçirmäge, oturmaga yer bolman soň aýak üstünde dik duran yerimizden barlap göýberýäris. Gönnäl gaýtaklaýyn berilen jogap esasyny, ýagny häzir döwlet akylly şäher, ýokary tezlikli tölegli ýol, mesjid durýar. Gaznada pul serişdesi ýok diýilmegi bilen öňümüz gyş, jaýymyz haçan ýykylsa ýykylaýmaly diýip lukmanlar yerli telekeçilere ýüz tutmak, olaryň bolmanyny iki togulja jaý gurup bermegini haýyş etmek kararyna gelýärler. Emma telekeçiler hem kömek edip bilmejeklerini aýdýarlar. Biz kömek edip biljek däl. Häzir täzeden gursak ýa awatlaýyş işlerini geçirmäge pul bersek, bizi soraga çekerler. Puluňyz köpeldimi? Diýip ilki bilen emhame işgärleri, soň prokuratura işgärleri geler. Kim size buyruk berdi? Diýip elimizdäki bolonja pullarymyzy alarlar. Diýip yüz tutulan telekeçiler edil dilleşen ýaly özleriniň kömek etmekden gaty gorkanlyklaryny aýdypdyrlar. Aşgabatdaky Döwrewap saglyk desgalarynyň birini işleýän çeşme etraplardaky saglyk günalarynyň ýagdaýy barada aýdylýanlary anonimlik şertini tasdiklady we bu ýagdaýa öz pikirçe ýurtdaky bilimli, sowatly adamlaryň syýasy passiwliginiň sebäp bolýanlygyny öňe sürdi. Onuň pikirçe egerde döwletiň soňky ýyllarda guran gymmatbaha desgalarynyň suratlary bilen etrap ýerlerini ýykyljak bolup duran saglyk öýleriniň suratlaryny alyp sosial ulgamlarda paýlaşsaň, Türkmenistanyň göz boýagçylygy bütün dünýä görkezmekden aňsat ýok. Ýöne Türkmenistanyň şertlerini bu hili hereketleriň howpladygyny
häkimetlerin yurtdaşyndaky aktivistler hem bir kanun ýanyňyň aýtdygy özüniň hiç bir adamy özüne ziyan getirjek paýkasyz herekete çagyrmaýanlygyny belledi. Türkmen medeniýeti garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda täze gurulan owalar we beýleki desgalary barada giňişleýin maglumat berýär. Ýöne ýurdun sebitlerini iýdegsiz ýatan ýollar, köpürler, saglyk we bilim edaralary barada aýdylýan zatlara, sosial ulgamlarda paýlaşylýan suratlara hem-de videolara hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Amerikanyň prezidenti Donald Trump, Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'e garşy öňkülerden tapawutlykda gözi ilýän närazylygyny açyk äşkär edip, Ukrainanyň Ýewropa hyzmatdaşlarynyň goldawy bilen Russiýadan ähli territoriýasyny ýygyna alyp biljekdigini aýtdy. Trump mundan ozal ursy tamamlamak üçin taraplaryň ikisiniň hem ýerleriniň bir böleginden el çekmeli boljakdygyny aýdypdy. Häzirki wagtda Russiýa Ukrainanyň takminan 5-den bir bölegini, şol sanda 2014-nji ýylda bir kanun aneksiýa edilen Gara deňizdäki Krim armadasyny hem gözükçülükde saklaýar. Trump BMG-niň baş assambleýasynyň mejlisindäki çykysynda Ýewropa ýurtlaryny Russiýadan neft satyn almagyny tizden tiz betetmäge çagyrdy. Ol şeýlede Zelenski bilen duşgundan öň jurnalistlere NATO ýurtlarynyň öz howa giňişligine giren rus uçurlaryny atyp düşürmelidigini aýtdy. Ol bu duşukdan soň sosial ulgamlarda eden çykysynda Russiýanyň hakyky kuwwatly harby güç üçin bir hepdeden az wagtyň içinde gutarmaly ursy 3,5 ýyl bäri manisiz dowam etdirýändigini ýazdy. Ukraina bilen Russiýanyň harby we ykdysady ýagdaýlaryny doly öwrenip, Russiýanyň ykdysady kynçylyklarynyň sebäplerini görenimden soň meniň pikirimçe Ýewropa Birleşiginiň goldawy bilen Ukraina öz başlangyç säkleriniň hemmesini ýygyna almak üçin görüşmek we ýeňmek mümkinçiligine eýe diýip Trump aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Trumpyň çykysyndaky uly öwrülşigi belläp, Amerikanyň prezidentiniň Ukrainadaky ýagdaýlara indi has aýdyň göz ýetirýändigini aýtdy. Trumpyň Putin bilen gatnaşygy bardy we ol oňa ynanýardy. Putin bolsa Trump'a erteki aýdyp berýärdi diýip Zelenski aýtdy. Men Trump'a Putin Ukrainadaky ursuň tamamlanmagyna garaşman, NATO'nun gowşak ýerlerini tapmaga tynançakdygyny aýdypdym. Bu eýýän bolup geçýär. Putin bir ursy beýlekli bilen çalyşmak isleýär diýip Zelenski aýtdy. Ol Trump bilen duşsugy Moskwany Ukrainadaky ursy, Ýewropada 2-nji jahan ursundan bäri alınıp barylýan iň uzak we gany ursy soňlamaga basyş etmegini gazanmak umydy bilen bardy. Duşsuň öňü sirasynda Trumpdan eger Rus uçurlary NATO howa giňişliginde ýüze çykarylsa, siz olary atyp gaçyrmagy goldaýarsyňyzmy diýip sorulanda ol howa goldaýaryn diýip jogap berdi. Trump şeýle hem Amerikanyň şeýle ýagda ýüze çykynda gatnaşmagynyň ýagdaýlara bagly boljakdygyny aýtdy, emma jikme-jiklik bermedi. Onuň bu jogaby Russiýanyň töwüs uçurlarynyň we dronlarynyň soňky döwürde Polşa we Estoniýa ýaly NATO ýurtlarynyň howa giňişligine giren ýagdaýlaryna gabat geldi.